Sergi 3 günüň dowamyny Iranyň owa hujulugyna we adyk senagatyna ýöretilişin kampaniýalarynyň önürgen önümlerdir ýerine ýetirýän hyzmatlary bilen tanıştyrdy. Şeýle hem kärhanalaryň ötüş meýilnamasy, beýle gazaklanyrýan meseleler boýunça giňişleýän gurrun berdi. Sergiň tanıştyrys meýdançylary Türkmen-Iran hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde işleňleşdirmegi, täze özara behwitli gatnaşyklary ýola goýmagy maksat edilýän iş urluk duşuklarynyň we gepleşikden geçirilýän ýerine urildi. Häzirki wagtda gahrman arkadagymyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimizden paratatly ýol başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyz sadaşykly ötüş ýoluna düşdi. Şunu dünýäň dürli ýurtlary şol sanaty tebitiň dowlatları bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilge. Ma'lum bolýar forumyň dowamyny Türkmen-Iran iş urlary maslahaty geçirildi. Duşun gün tertibinde iki ýurdun uly söýgda ykdysady mümkinçiligi bilen baglykda, hususan söýgdäde owa hujulugy we adyk senagat tulgamlaryna Türkmenistanyň hem-de Iranyň pudoklaryň dolandyrys edaralarynyň iş ur toparlarynyň özara behwitli hyzmatdaşlygynyň geljegi uly gurlary aralyp maslahatlaşyldy. Goňşy ýurdun wekilleri Aşgabatda geçirilen forumyň netijelik häsiýeti iyi bolanyny kanagatlanma bilen nagtadylar hem-de munyň üçin hem-de Iran Islam Respublikasynyň ykdysady kuwwatyny görkezmäge hyzmatdaşlygyň geljeki urlaryny aralyp maslahatlaşmaga döredilen ajaýyp mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimize hem-de gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşarlyk bildirdiler. Sergiň ýapylyş dawrasynyň dowamyna foruma gatnaşyjylara diplomlar owşuruldy. Diplomlara münasip bolanlar şeýle ajaýyp çäre gatnaşmagyň özleri üçin uly hormat bolup durýanyny aýdyp, gatnaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin gahrman arkadagymyza hem-de arkadagy gahrman terdarymyza tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Forumyň ahyrynda o gatnaşyjylaryň adyndan hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edildi.